Salam, Atabatan TV YouTube kanalının yıllık telenaması gepleşigimizin mehriban tamaşaçıları. Hormatly tamaşaçılarymyz, size 5 mayda yıllık telenamanızda nemelerin garaşanlygyny gyzyklanýan bolsaňyz, gepleşigimiz ibarlamagy dowam edin. Hamal, guzular, bugün hamallary ýakymly, süýgü duýgulary garaşýar. Bu alamatlar yeke vekilleri, jüwitleri, nikalaşanları täsir edip biler. Yekeler ahir soňy ilk görende ünsüni çekjek, duýgularyna jogap berip biljek, adamlara duşup bilerler. Öýlenen, durmuşa çykanlar bolsa, ýan ýoldaşlaryny hafym gowurarlar. Bu täsirler bolsa, onuň häsiýetine haf ýakymly täsir eder. Ahir soňy zähmetiňiziň miwesini görersiňiz. Ýolbaşçylaryňyz sizi fiýlaglamak isler. Sowur, öküfçeler, sowurlar, bugün siz serasap bolmalsyňyz. Maşgalar arasynda kärdeşler bilen düşürişmezlikler peýda bolup biler. Bugün siz şahsiýetiňiz tebigatyň synagyndadyr. Bu güýçli synagdygyny unutmaň. Şonuň üçin hem ähli işler feljermegi başaryň. Ýoksa oňjak meseleler hem uly dawa jenjele öwrilip biler. Bugün siz bir näçe hadisany we taslaman dolarmak bilen meşgul bolarsyňyz. Şonuň üçin hem ähli möhüm resmi namalar iki gebek barlamak maslahat berilýär. Jowza ikizler maşgaly meselelerini serasaply çözeň. Hemme meseleňizi bir wagtda çözmegiň hiç ýeli zerurlygy ýok. Şonuň üçin iň çynnaky we esasy meseleleriňizden başlap bilersiňiz. Şeýlelikde ýuwaş-ýuwaşdan meseleleriňizden diňarsyňyz we maşgalaňyzda parahatçylyk hökm sürer. İş we jemgyýetçilik durmuşy esasanym talapkärdir. Bu size häzir hafym zerur zatlaryň biridir. Şeýlelikde çäkleri kefiýetlemeli bolarsyňyz. Seratan leňeşler. Bugün seratanlar üçin kyn gün bolup biler. Bu ifanjyňyzyň, hujuňyzyň öňünde boyun eýmeseňiz, ýarym ýolda saklanmasaňyz, şunça wagt bäri eden ähli zatlaryňyzy ýitirip bilersiňiz. Günüň ikinji ýarymynda maşgalaňyz, kärdeşleriňiz, başlygyňyz, işe bir hyzmatdaşlaryňyz bilen iş talyşmaly bolarsyňyz. Olar ilk wagtda sizden ýüze urarlar. Sebäbi olar siziň boýuňyza garşy göreşmeň peýdasynyň ýoklugyna düşündiler. Şonuň üçin hem ähli wagtda başdan başlamaly bolarsyňyz. Kynçylyklar diňe sizi peseltmän hafym höweslendirer. Bugün islegleriňiz hafym öňküsinden artar. Efet, ýolbarslar, efetler. Bugün maşgalanyň, dostlugyň, söýgüniň işidigini ýatdan çykarmaň. Elbetde bu size aňsat düşmez. Bu ýoly dowam etdirmek üçin şu iki taraplaryň işlän, şonu daşdöwreňizdäki adamlar sizi begendirmegi dowam ederler. İşiňizde dogry we çalt karar berersiňiz. Pursatdan peýdalanyp ähli taslamalaryňyz diýinip, täze meýnamalar düzmäge başlaň. Sümbüle, gyzar, gaty serasap boluň. Sehelçe ýalňyşlyk, ýalňyş söz dawa jenjeliň döremegine, daşdöwreňizdäki adamlaryň ýalňyş garamagyna sebäp bolup biler. Şonuň üçin hem özüňizi rahat duýjak boluň. Keýpiňizi gaçyrmaň, göwnüňizi almaň, käýinmeň, diňe şatlyk, hoş niýetli, çyn ýürekli, duýguly boluň. Şonda ähli zat siziň peýdaňyzda çözülmegi mümkin. Mizan, terbiler. Mizanlar garaşylmadyk wakalar bilen ýüze-ýüz bolarlar. Muňa ýakymly duşyklar, garaşylmadyk adamlar täsir edip biler. Ýakynlaryňyz sizi geň alyrmak, begendirmek isler. Şeýle ýagdaýlar size gaýtan beýinjelik etmez. Ýakyn adamlaryňyzyň ýanyňyzda dygyny duýarsyňyz. Alamatlaryň ýeke wekillerine ýyllar şuň gowy duşyklaryň boljakdygyny duýdurýar. Serasap boluň. Awtomatik usulla ýerine ýetirip boljak işleri birazajyk çäklendirmeli bolarsyňyz. Sebäbi çylşyrymly meselelere girişmek üçin entek size birazajyk wagt gerek bolar. Akrap, içýanlar, akraplar gaty kyn karara gelýärler. Geljekki gatnaşyklaryň ykbaly howp astyna. Bu adamyň size laýykdygyny ýa-da laýyk däldigini, gowy tarapyny, erbet tarapyny seljermegiň wagty geldi. Geçmişdäki wakalaryň ählisiniň onuň we özüne çekijiligine üns beriň. İşleşen adamlaryňyz kömege mätäşdir. Belki kärdeşleriňiz uly taslamanyň dowamyny ýöretmek üçin görüşýändirler. Olara maslahat bermek üçin wagt tapyň. Kowuf, kemanlar, kowuflar köp sanly meseleler çözmek üçin bugün ajaýyp gün bolup biler. Iň wajyp jedelli wakalar hem çözüp bilersiňiz. Bugün size ýakymly duşyklar garaşýar.
Özara duýgularyňyz ilkinji ferişdeňiz ýaly güýçli bolmazlygy ahmal, maksatlaryňyzy ýola goýmaň wagty geldi. Jedi oglaklar, jedilere hemme wada esasanam ýan ýolaşynyň duýgularyna we hereketine şuhalenmegi, befetmegi maslahat berilýär. Diňe şuhalenmegi taşlaň we özüňize beýleki tarapda näme bolýanlygyna feredin. Ýöneki oyun bilen başlanan gatnaşyklar geljekde has uly duýgulary öwrülip biler. Gat köp adamlar wagtyňyzy talap eder. Olaryň hemmesine kömek etmek islersiňiz. Ýöne munuň üçin güýç ýa-da akyl ýetmezçilik bolup biler. Ruhdan düşmän kömege mätäç adamlara kömek edin. Dalu, gowalar, jikmejik meýilnamalaryňyza çäre görmäň. Gatnaşyklaryňyzy has uly derejäge ýetirmek isleseňiz, her bir basan adamyňyza üns berin. Maşgala dalulary şuň has köp işlemeli bolarlar. Emma olaryň ýalňyşlyklaryny netijesinde ýakynlaryna şuha döredip biler. Mali durmuşyňyza täze strategiýa girmek barada näme aýdyp bilersiňiz? Belki pullaryňyzy täzeden dolandyrmak islersiňiz. Mali maksatnamalaryňyzy täzeden işlemek üçin şuň has gowun bolup biler. Hut, balyklar günüň dowamyna çykyp biljek gapmy garşylyklary, garşyňyzdaki adamlary günekerleme, howlukmaň. Belki olaryň içinde günekerler hem bardyr. Onu bolsa duýdurmazlyga finanşyň. Ýalňyşlyklaryňyzy boyun alın. Bu köp meseleleri çözmäge we ýalňyşlyklaryny boyun alyp bilýän adam hökmünde görkezer. İş ýeriňizde güýçli we ynamly adamlara duşarsyňyz. Goşmaça sabır görkezmeli bolarsyňyz. İşiňize ynamly jogapkärlik sereseňiz, adamlaryň size bolan garaýşy ýumşar, şonda maksatlaryňyza ýetmek hem ansat bolar. Mehriban muşdaklarymyz, ýyldızlaryň günnelik täleýnamasyny iýgiderli tomaşa etmek isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyny görüşýärçek. Hoş, sag bolun.